Geçen heptäniň 4-nji güni Türkmen-Iran serhediniň golayynda bolan harby dikutsar helakçylygy netijesinde Türkmen serhetçileriniň 3 sany sebäpat boldy. Helakçylyk 14-nji ýanwarda yerli wagt bilen 9:30 töwereginde Akbuğday etrabynyň çägindäki ýaşlyk şäherçesiniň golayynda boldy. Şaýatlaryň we adatlyň çeşmeleriniň sözlerine görä harby dikutsar Iran bilen serhetleşýän yerlerden uçup barýarka dumanly howadaky görüş mümkinçiliginiň yaramazlaşmagy sebäpli ýokary voltly elektrik geçirici liniýanyň sütününe urupdyr. Uçardaky 3 serhetçiniň ählisi helak boldy. Serhet kullugynyň dikutsarnyň helakçylyga uçurandygy baradaky habar Adatlyk radiosuna 4-nji güni akşamlyk gelip gowuşdy. Ýöne şol wagt bu maglumaty başga gararsyz çeşmeler arkaly tasdiklatmak mümkin bolmady. 6-njy gün bu maglumaty Türkmenistanyň başga bir sebitiniň Serhet galatynda gulluk edýän ofitser tasdiklady. Howpsuzlyk aladalary sebäpli Adatlyk öz çeşmeleriniň ýüze çykarylmagyna getirip biljek jekmejek maglumatlary çap etmekden saklanýar. Serhetçiniň we wakanyň şaýatlarynyň sözlerine görä şol güni howa bulutly bolup Akbuğday etrabynyň çägindäki serhet meýdany goýy duman bilen örtülipdir. Türkmen-Iran serhediniň alkymynda ýaşlyk şäherçesiniň golayynda uçan dikutsar görnüşiň yaramazlygy sebäpli M37 awtolog ýolunyň ugrundaky ýokary voltly elektrik liniýasynyň sütünleriniň birine gelip urdy. Ýaşlyk şäherçesi Ýaşgabatdan 60 kilometr gündogorda ýerleşýär. Wakanyň şaýatlarynyň sözlerine görä 4-nji gün irden bu sebäti goýy duman gaplan soň helakçylygyň sebäbi görmek mümkinçiliginiň pes bolmagy bilen bagly bolup biler. Görnüşinden dikutsar serhet boýunda gündogordan günbatara tarap bir näçe kilometr uçup ýygyna türkmen topraklarynyň jümmüşine dolanmak üçin Demirgazyga tarap uğraldy. Emma bir näçe 100 metr uçan dikutsar awtolog ýolunyň gaptalyndaky ýokary voltly sütüne urdy. Serhet kullugynyň ofitseri Adatlyk radiosuna harby dikutsarın bortunda 3 sany serhetçiniň şol sanda 43 ýaşyndaky kapitanyň bolandygyny görüňerdi. Ol bu ofitseriň Liwap sebitinden bolandygyny hem sözüne goşdy. Helak bolan beýleki serhetçiler baradaky jekmejekleri ýanyklap bolmady. Şeýle-de harbiýleri alyp barýan dikutsarın haýsy serhet galatyna degişli bolandygyny ýanyklamak mümkin bolmady. Emma başga bir sebitde Adatlyk bilen gürleşen serhetçiniň çaklamagyna görä onuň goňşulygynda Kaka etrafyndaky harby bölümden uçup giden bolmagy ihtimal. Käbir maglumatlary görä Türkmenistanyň Gorunmak ministri Begenç Gündogdy 14-nji ýanwarda wakanyň bolan ýerine baryp gördi. Türkmen goşunda harby gullukçylaryň ýygy-ýygydan helak bolmagy adaty bir ýagdaý öwrüldi. Geçen ýylyň sentýabr aýynda bolan ýol awtolog hadisasynda adından 5, başga maglumatlara görä 11 serhetçi helak boldy. Adatlyň habarçylary 2020-nji ýylyň 2-nji sentýabrynda Mari regionundaky serhet galatynyň serkerdeleriniň onlar çetkeri dağlyk ýere püsti ýygmaga iýberenligini habar berdiler. 40 eskeri Ural belgili harby awtologyň nowatyna hündürdiler. Ýok maşyny dağ ýolu bilen ýokarlyk galanda agdarylyp bir näçe adamyň ölmegine we 20den gowrak adamyň yaralanmagyna sebäp boldy. Adatlyň we beýleki garaşsyz neşirleriň habarçylary eskerleriň gulluk etmeli bolýan agyr şertleri şol sanda gowaça meýdanlarynda we beýleki ýerlerde mejburi zähmetde ulanylşlary barada ýygyderli habar berýärler. Mundan başga eskerlere serkerdeler ýa-da gullukdaşlar tarapyndan edilýän sütemler barada ýygy-ýygydan habar berilýär. Bu sütemler netijesinde her ýyl onlarça ýaş ýigit öldürilýär ýa-da maýyp bolýar. Türkmen häkimetleri goşunda ýok bolan harby gullukçylar baradaky habarlara hiç hili reaksiýa bildirmeýärler. Şeýle-de harby gulluk wagtynda öldürilen ýa-da wepat bolan ýigitleriň takyk sanyny belli etmeýärler. Türkmenistan öz serhetleriniň çäginde koronavirus pandemiýasynyň ýeke ýagdaýyny hem hasaby almadyk tutuş dünýädäki 10 döwletiň biri bolmagyny galýar. Bu ağırlykda ýurtda barha köp adamyň COVID-19 ýolugýandygy, ol sebäpli helak bolýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Aşgabatyň keselhanalaryna ňäsaglaryň ul akymynyň arasynda ýagdaý tägel oňatlaşan hastalar täze syrkywlar kabul etmek üçin öýlerine ugradylýar. Şol bir wagtda geçen hepde Sağlyk ministriniň Türkmenabadyň köpürli hasahanasyna eden saparynyň öňü sirasynda käbir syrkywlan işärlere ministriň gözüne görünmezlik tawsyrlandygy ma'lum boldy. Geçen dekabrın başlarında Aşgabatda COVID-19 alamatlary bilen keselhana ýa-da tiz kömek gullugyna ýüz tutan, emma hasahana ýerleşmekden ýüze uran raýatlar soňu bilen polisiýanyň mejbur etmeginde keselhanalary äkidilen bolsa, häzir bu tejribeler gowşadyldy.
Keselhana yerleşmekde yüzü uğrayan ýataglar barada Henitken prokuratura habar berilýär. Emma odulkular ýaly adamlar polisiýanyň gözegçiliginde hastahanalara äkidilmeýär. Sebäbi keselhanalarda sırkywlardan ýaňa boş ýer ýok diýip Aşgabatly habarçymyz 18-nji ýanwarda gurrun berdi. Onun sözlerine göre paytaktın hastahanalarında ýagdaýlar tähil oňatlaşan sırkywlar öýlerine uğradylyp başlanypdyr. Täze näsaglar kabul edip bolar ýaly saglyk ýagdaýy tähil gowulaşan Covid hastalar şol tanda beýlik ýagdaýlar sebäpli reanimasiýa düşen sırkywlar öýlerine uğradylýar we bezergini öý şertlerinde dowam etdirmelidigi aýdylýar diýip habarçymyz belledi. Şol bir wagtda paýtagtda saglyk işgärleriniň koronavirusy ýolugan ýa-da ondan helak bolanlaryň goňşularyna aýlanyp, olaryň hem COVID-19 testlerini tapşyrmalydyklaryny duýdurýarlar. Gapyma-gapy aýlanýan saglyk işgärleri testleriň sebäpleri barada açyk düşündiriş bermek islemeýärler. Olar diňe gysga wagtyň içinde COVID-19 testini tapşyrmalydyklaryny aýdýarlar diýip paýtagtly habarçymyz sözüne goşdy. Bu ağırlıkta Sağlık Ministrinin geçen hepde Türkmenabadyň Köpügürli hastahanasyna eden sapardyň öňü sirasynda bu keselhananyň jogapkar ýolbaşçylarynyň koronavirus anyklanan işgärlerini keselhanada görünmezligi tapşyrandygy belli boldy. Ýatlatsak 14-nji ýanwarda Nurmuhammed Amannipesow Köpügürli hastahanyň durly bölümleri sol tanda dermanhanasy bilen hem tanışdy. Hastahananyň koronavirus näsaglarynyň saklanýan C bloguna baryp görmändi. Ministrin gelmeginden bir gün öňünçä Köpügürli hastahanyň karantin bölüminde işleýän 2 arasaçylyk işgärinde koronavirus süze çykaryldy. Olar Köpügürliniň özünde bejergi almak islediller, emma hastahanyň jogapkary işgäri muňa ruhsat bermedi. Ol Aşgabatdan komissiýa gelýär, kellämi agyrtmaň, gözüme hem görünmäň, ardyňyzy kime ýetirseňiz şoňa ýetiriň diýip olaryň ýüzüne alyp goýberdi diýip bu wakalary saýat bolan saglyk işgärleriniň biri 17-nji ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Ministerden huwatir edip öz garamagyndaky işgärlerini keselhanada bejeri bermekden boyun gaçyrandygy aýdylýan jogapkar işgäriň ady, familiýasy, eýelýän wezipesi belli bolsa-da, bu ýagdaýlar boýunça onuň özünden kommentari almak başartmandygy sebäpli onuň şahsiýetini açmakdan saklanýarys. Ýurtda koronavirus ýagdaýlarynyň we ölümleriniň artýandygy baradaky maglumatlaryň arasynda türkmen häkimetleri bu ýokunjyň ýeki hadisasynyň hem hasaby alynmandygyny tekrarlaýarlar. Türkmenistan COVID-19 ýagdaýlary resmi derejede hasaby alynmadyk, 10 döwletiň hatarynda bolmagynda galýar diýip Russiýanyň News.ru nisrinde çap bolan makalada bellenilýär. Bu sana we ýene Demirazy Koreýa, Şeýle-de Okeaniýa, ýagny adalarda ýerleşen ençime döwlet girýär. Galy bersede Türkmen emeldarlary ýurtda edilen COVID-19 testlerini garaşy teljerme üçin daşary ýurtlaryň laboratoriýalaryna iýermän gelýärler. Marada bazarlar gaýtadan ýapyldy. Mar welaýatyna koronavirus şäklendirmeleriniň arasyna geçen tomus ýapylan hemde oktýabryň ortalaryna açylan bazarlar 14-nji ýanwarda gaýtadan ýapyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 17-nji ýanwarda habar berdiler. Soňky düzgüne görä ýapylan bazarlarda diňe gök, bakça önümleri satylýan söwda tekçileri öz işlerine dowam edýär. Buyruk welaýat häkimligi tarapyndan berildi. Habarçy bazarlaryň ýapylmagy bilen bir hatarda welaýat merkezine arasaçylyk işleriniň güýçlendirilýändigine üns çekýär. Ähli köçelerde we idara kärhanalarda arasaçylyk işleri geçirilýär diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlary görä bazarlaryň ýapylmagy Mar welaýatyna Aşgabatdan baran barlyklary bilen düşündirilýär. Şol bir wagtyň özünde ýol polisiýasy welaýatda girdilen karantin düzgünlerini gözegçiligi güýçlendirýär. Adamlaryň arasyna 2 metr aralygyň saklanmagy barada duýduruş berýär. Polisiýa köçelerde üýüşip duran adamlary dargadýar diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Ýöne onuň sözlerine görä sosial aralygy saklamak düzgüniniň berjä edilmegi döwlet dukanlarynyň öňüne çörek nowatyna garaşýan adamlardan berk talap edilmeýär. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagtda çenli resmi taýdan hasaby alynan COVID-19 hadisasy barada habar bermedi. Muňa garamazdan ýurtda pandemiýanyň fonuna adamlaryň we transport serişleriniň hereketini bazarlaryň iş tertibine çäklendirmek girdildi. Koronavirus çäklendirmeleriniň fonuna marada bazarlar tomus aýlaryna ýapyldy. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary söwdegärleriň ard şikaýetleriniň esasyna welaýatyň merkezi bazarynyň gök hemde ak bazarlarynyň 14-nji oktýabrdan başlap ýapylmadygynyň gazanlanyny habar berdiler.
Onun hasadal 19 sentyabrda Marynyň Bayramaly şäherine bazar satyjylary polisiýa we bazar administrasiýasyna garşylyk bildirip şäheriň ýyry bazaryny açdyrdylar. Türkmenistanyň koronavirus şäklendirmelerinden täsirlenýän suwdagärlere hemde telekeçilere hökümet tarapyndan berilýän mali himayeti ya da beýleki ýeňillikler barada habar berilmeýär. Mara welaýatyna habarçy bilen gurrundaş bolan ençeme satyjylar ýapylan bazarlaryň 20-21 ýanwar günleri açylmagynyň mümkinliginiň özlerini aýdylandygyny ma'lum etdiler. Welaýatda arasaçylyk işleri dowam edýär we bu arasaçylyk işleriniň näçe gün dowam etjegi belli däl diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Marada bazarlaryň ýapylanyny baradaky maglumaty Azatlygyň Bayramalda habarçysy hem tasdiklady. Bayramaly şäherine uly bazary innek hepdäniň 3-nji gün öçeni yaptılar diýip bir Bayramaly Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä bazarlaryň yapylmagy Aşgabatdan baran barlygy bilen düşündirilýär. Ýöne barlygyň maksady, onuň sebäbi barada jekmejek maglumat aýdylmaýar. Habarçy 17 ýanwarda beren maglumatyna Bayramalynyň bazarynyň öňünden habar berilmezden duýdansyz yapylandygyny aýtdy. Satyjylary bazaryň içine goý bermediler. Olar häzirki güni eklenşiz el aýagy daňylan ýaly boldy diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar Bayramalynyň bazarynyň sewi tilatynyň arasyna meşhurlyk gazananyny aýdýarlar. Bayramalynyň bazaryna ähli etrapdan adam gelýärdi. Beýleki bazarlara seredeniňne Bayramalynyň bazaryna ähli harytlary tapyp bolýardy. Hem ardanly Muny duýdurmany yapdylar diýip bir bazar satyjysy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bazaryň duýdansyz yapylmagy ýerli ýaşaýjylaryň durmuşyny kynlaşdyrdy. Adamlar etraplardan bazara gelýärler. Onuň ýapykdygyny görüp işleri bitmän biderek ýol kyrý çykaryp gelenimiz boldy diýip gynanyp ýylaryny gaýdýarlar diýip satyjy sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä uly ýük ulugyny kyrý tutup bazara mal satmaga baran adamlar mallaryny ýygyny alyp gitmeli bolýarlar. Sewitiň döwlet ýeçiligine häkimet bu serişdeleri welaýet bazarının yapılyanlığı barada bildiriş çap etmedi.